السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين شفيع المذنبين سندنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همان ذن طاعات إبادت لنذي salih amallarını Allah için Hudayın razıçılığı deyip daştan yakından gözümüzün nuri, başımızın tacı, rahmetül lil alemin Muhammed Habibullah aleyhissalatu vesselam'ın hak ve şirin ve tarihte dakik sebit bolan senetli ürünlerinden ve almalı derslerinden şirket ederiz. Dünyamız ve ahiretimiz abatlığa sebep bolorsip giyeceğinçilerini yuvaş kılgın havalarda saat 10 molt parya giyeceğin yarı volt parya bir merikan üşmeleri o da bir darganak zamanın içinde elbette hemen de ulukon saadet, lütf, inayet belki dinin kerametidir. Huday izzetini de arttırsın. Hayse hakkıl kabul ediyor. Hayse hesap kitap kabul ediyor. Giyeceğin yarınla cuma namazda, it namazda. Fakat Resulullah'ın yaşayışı yoksa zabıtta bolupdu. Az defit bolonlu sonra iştar sitin de bolacak. Ama bir kudreti keşişi, imanın ve İslamiyetin nuri, bereketi ve rahmeti şirket edersip küfümüzde elhamdülillah cavan vaktimizde mescidde oluşup oturmalı. Elbette ulukan Allah'dan bir nimet, lütftur ki her kime Allah'dan bir lütf olup nisip etme gerek deyip koyamalılar cemaatla. Daş yakilli garabti yok görürüm bir. Daşta da olsa, yakinli de olsa balari zenbur esel bir güllen barıp süydüsünü alacak bolanına münglerce kilometre gidiyor. 1000 kilometre, 2000 kilometre, 3000 kilometre gidiyor. Şu gülün üstüne oturup gelecek sucadını alıp kayıtıyor. Daş yakin men işi yok. Şu yolcağın iderlak gelivati. Aham bir peygamberimiz de aydıptır. Hak peygamberin sözü haşi. Müslüman adam bal arı zemburu eseli alır deyiptir. Arası yiyendir, arası içiyendir, arası konyendir. Konun yerine de zarar veren neler deyiptir. Ola ahiret zamanın içinde ola kon bir nimet. Huday Teala dininiz dünyanız abad etsin inşallah. Bir gecede de Peygamberimizin 61. yaşında bolan kıysa vakadan 2 tane vaka, 2 bolan bir yağdaylar. Kıysaca 2 kıssa inşallah Allah köklüdüğünden almalı dersleri bilen hizmetine de yetirir. Bir kıysaca bir mukaddime Deslapki bolan tarihte sebep bolan Resulullah'ın yaşayışında sebep bolan yağdayı var. Kısaca bir mukaddime ideyli. Oham inşallah Peygamber canın gurruna gireydi. Ey cemaatla, ey Müslümanla, hakıl ve dünyanın fikrinin rahat yerde oturuşmahal. Bir giyin meydanına oturan hesabına bitişmahal. Bir rahat bolup oturuşsa, bir fikretti gör. Öylerden, hanıvadadan, erheleyden, enatadan,
Günmügün öýlerden, ýüzüwözlerden bereket, süýjülük, mehebbet, öýlerden bir ýüreg jaýlyk, aramış, aýrylyp barýa adamlaryň ýaşaýşyndan. Bir ýaşuly denana aýdýa, 30-40 ýyl mundan ozal bark, gaz, suw hiç zat ýokdy. Maham bir käde ajgyrdyk, dograma çorba bişirerdik, bir sadaja bir erik, bir nardan, bir suwjal garp, çörek dograp, bir ýagzat atyp ýerdik. Şoň menen göwnümüz hoşdy. Şo zamanna biziň narahatymyz ýokdy diýe. Şo zamanna narahatymyz ýokdy diýe. Baýynki odun nöwmeli, kynçylyk, kışda kynçylyk, tomuzda kynçylyk. Bark ýok, gaz ýok, dogry suw ýok. Bir tükanyň içindäki bakkalide o beýleki zatlardäki zatly ýok. Onu da zindagilerde bir jaýlyk bady, adamlaryň zindigisine gaýgy ýokdy we adamlaryň ýüregine mehebbet bady diýe. Birde 30-40 ýyl bolupdyr indi bu mahaliyeli. Näme kemçilik bar? Tükany bar, şirin ijatdan, turşy ijatdan, geyilýän, atrijat, her näme bolsun. Başyňa ýa badara geyip çykanda. Şunny hemme kişi içinde, hemme kişi nimetin içinde, hemme kişi narahat. Şo denana diýe, şimal oğul ördük, diýip çykardyk, dursun dünýäň gaýgysy men üstümde de bar, we hemme kişi şeýle diýip diýe. Cemaat, ey musulmanlar, nämeden mol ýaşy? O pikir etmeli, görmeli Hudaýa nämeden mol ýakamyş. Ay una öňkü. Nämeden molmol? Nämeden molmolyk inşallah şun muhtasar gysgaja hyzmatyna da ýetirip bereň. Biri deslap golqon derer berýän zat, onuň munyň zindigisini göz tükmekde. On öý bijire, muň öý bijire. On öý bijire, o toýun bijire tutdy, men neşijire tutjak. Adamlary aramışdan ki aýyrdy, erheleyi bir-birinden sawutyp barýar. Kaş erheley oglanyşok bilen agdy bir bolup, hamana ýa üýşeýliň bir denanasy adamsyna men dogaçyň bir süýjü kefe ýok bu milletiň içinde. Adamsyna o süýjü kep bilen sen gaýrat et, bir edafara harj etmer, zähmet çekýän işlenjäň getiripdiň, ýygna çyk bir öýülje bolar, güllüje bolar diýmeli da. Ýok, şu gelin bolupdyr, azap berip otyda. Gelin bolupdyr, azap berdi, başga ýerde ýaşajak, men pulum ýok häzir diýdi. Ve o zatlaryň kulagyna girmelilerden. Häzir jaýly bolmadan bäri öz aralaryna dogry mehebbet ýok. Oham hemme kişi narahat, şoň üstüne gaýnanydy narahat, gaýnçydy narahat. Şoň üstüne ýurjulady narahat. Ikanywady bärsi narahat da. Bu kim düşünmeli, kim düşündirmeli şu urunlar ýylunymyň içinde? Ey hacı dädele, ey olaqan adamlar, ey jawan noslar. Oham barny agly bir jawarsa, ay dünýedir da adamlar birme kemsigmesin, dünýäni birme gawlasynlar da diýjek da. Emma inni on üstüne bireme bir gadam öwrak süýüşip, inni günäň üstüne biri-birinden geçiljek bolup duran zaman bolupdyr. Amana biri bir denana hijab raýat eden açygyrak gelýär. Amyň denana saýdýa, men näme şo jürek egin maşga etdinmi, men näme ärdin kellesini ip barýar. Är pakirde ahir ýadyýa ay bolýar diýe, ene şeýtirip egin maşdan çykyp barýar. Özü Allah diýipdi, özü musulman diýipdi. Özüm Hudaý diýipdi, men namazym okuýana diýipdi. Näme namaz boljak o namazdan? Namaz bolmaz o namazdan. Namaz boljak bolsa innes salata tanha anil fahşai wal munkar. Namaz bolsa egin maşy dogurlardy. Namaz ýadyr egin maşyny dogurlayan nädir? Gowjetden bilagan, kıyamet görersiňiz. Namaz okuýdy hesabyna girmer o denanada. Ya adam da egin maşy bir islami egin maşy bolmandan sonra o namaz bolmaýar. Şaýat siňiz aýtdyňyz bir jawan oğulluňa aýtmaly bu wurrun diýip doğray diýen. Emma bir ýagdaý we bir nasihat makamy we bir hak gurrunlar eşitdirmeli ýagdaýlar we egin maşlar baýat tertip bermeli. Näme diýip hijabyň gurrun fa zinanyň arasynda gurrun bolmaly. Adamda egin maşynda orlamaly. İkisinden çürinde şeriatymyz büýrük berýär ahim. Adamda denanas egin maşyndan çürim, denana da egin maşyndan çürim. Inhe dünýä ay jaý bejerjekmişlik, öý bejerjekmişlikden geçdi kiýin. Inni şu günäden çürim biri-birinden galmajak bolup, näme boldy? Erheley biri-birinden ýadagly. Näher gaýyn pikir başga ýerde da. Her gaýyn pikir başga ýerde. Hamany açygyrak aýdyn. Meselen ýoldaşlary bilen oturýar da erheley
5-6 yıl nodal ne forumda fakat saçağın maşınına oturanla gen görürdü. Näçe däne erkek oğlan, näçe däne zenana. Näçe erkek oğlan dostları var da, näçe dost üýşipdir, zenanları bilen bir toktatyla. Evvela zenanlı ola toktatırmaz, erkek adını bir tokta. Hop o edilmeyede, o bir saçağın maşınına oturulya diyecek bu zamanla. İnni şumal näme bolupdyr? Şumalini gülmeğin geliye de başka yerlerden başka el. Ne dostsa, zenanı serloqt oturmalı, ne yoldaşlarının arasında da. Hak dinimizde yok zattır. Hak Müslümançılıkta yok zattır. Adamın yüreğinin iman sıfır bayıryan zattır. Onun içinde de bir näme diye yok diye namazı okuysan bolýandyr, başga zatlara ahun sırat bermellerdir. Ýa-da molla sırat bermellerdir, qaýym tutup bermellerdir diýilýän gurrunma. Şunu din Kur'an'dan aýdýan inna salata tenha anil fahşai vel munkar. Ey cemaat, şol adamın namazı namazdadır. Namaz okuyamasa o kefayet bardy. Olardan namaz okuyan olsa okuýmaýan hesabyna. Yani yoldaşları bilen o tiýdenlerde serloqt oturmaly. O oň heleýi bilen gülüşip oturmaly, o da oň heleýi bilen gülüşip oturmaly. Şol adamlar var. Hewere bilýändir men şikefim bir gün inşallah kulaklarına varar. Şola işte aýryşy her kim öýüne gitýär-de, öýünde aramasy ýoklar şol adamyň. Şoň öýünne ma, şoň öýünne de şoň ýüregine otýan men şo dene anaňda şo erkek adamyňda. Şo öýüne baranda yalandan gülüşýär her bilen. Şo öýüne baranda ýa qursaran baş atmaly bolýar, öýdün men getmeli, seňsetme bolýar, ýokda yalandan agym dönüm men daňnatyrma bolýar. Näme dip? O günämini aramasyna aýrýar. Ol haramzat mun öýüniň bereketine aýrýar. Onun füýçiligine aýrýar. Na geller aýdýar. Ademime haýşyk mahwara berdim diye öýü. İnni ağla wati ahunjan şin meni aýryp bilemek dip. Öýümde nur galmady, bereket galmady, halawat galmady, mehabbet galmady. Ýöne heýwan ýanyk ýaşak gitpäs, halka bile gülüşýärmi qadiýe, bile hoş geçirýärmi qadiýe diye. Dağun mollaga ahunjan nip, ahuny dağı gelip ağlajan adam diýdi. Ama çaresini kutup aýdywati, şo näme iş etdi? Haram şol iş etdi. Günah şo iş etdi. Halk pendarand ki işrat mi kanand, ber khiyali per khud ra ber mi kanand. Hazreti Mevlana etdi. Fakir ödüne gülýämi qadip tu? Qanatyny gyrwati asmany çypylana. Halk pendarand ki işrat mi kanand, ber khiyali per khud ber mi kanand. Fakir ödüne gülýämi qadip tu? Qanatyny kesipwati. Asmanı çıplana, şol hahay ve hahay yalandan gülüp, şol adam içi narahat, içi qarankı. O dikkat edin, ey jawan dost. Şol adam maş günah iştiredi gülüye, yalandan gülýänler haşa. Şu men kefim eşitde bir wagt biler ha, be ahun men içinde oturan ýalylar. Şol adam yalandan gülüye. Şoň näme dip gorsagy qarankı. Günah onu dargadyp barýar. Aham sen sual etýäňde, onu näjire ýüregi qarankı bolsa günahny ap bermeýär. O adam muhtat bolupdyr, öwrenşipdir. Bir adam şumal haşiş tüsse mubtala bolupdyr, şoň bidirekdigini bilmeýärmi? Hewara gawy bilýär. Näme dip aýryp bilmeýär? Muhtat bolupdyr. Öwrenşipdir, tamam bolupdyr. Ikimiz gaýymdyr öýle awwelinden. Adam ýalňyşar günah eder, basymrak aýagy ýyda çekmelidir. Adam ýalňyşar, aýagy bahym ýyda çek. Men ýalňyşyp barýan. Ýene derrew ýoly gir. Ýene de ýalňyşarsyň, ýene ýoly gir. Şol adama Muhammed peýgamber aýdypdyr aleyhissalatu vesselam. Güne 70 gedek ýalňyşsaň, ýene ýoly gel, Huda ýol gapsa açyp dipdir. Inna qissa jawr muqaddama Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň şunkul ýaşaýşyndan çyryp bir hakl, mana, iman, dünya ahir gönünme uğrunlardır. Ey Türkmen Müslüman doğullu kadrini bilin. Seriyetu Alqama radiyallahu anh belaga Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem enne nasen minel habeşeh terahum ehlu cedde fi merakib. Afrikadan deryayı sorhun üstünden, Kızıl Deryan üstünden El-Bahrul Ahmar deryayı sorhun üstünden Mekke Medine gaşin bir topar kafirla Müslümanların oğullarına talan salmadan süreyim, qaret etmeden süreyim, bärik geçitlerlerini Sudan'dandır, Habeşe'dendir deryayı sorhun anırsındaki yurtlardan. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a haber gelipdir, deryada bir topar adamla va qayakla, taymalla, keştiyle bilen gelipdirler. Şula musulmanlara talan saljak bolýarlar. Qaret etjek bolýarlar. Qaw dikkat edin. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da Alqama diýen sahabasyny 300 sahabasyna baş edip yetin şolar ýygyny qowun
yoxuda bir yola salın deyipdir. Bir Müslüman İslami devlet kurulli bu taada bozuqluq etdirilmeyeceğini bildirin şolara deyipdir. Bolamaz vilayetiyanın didirin deyipdir. Hazreti Alqama radıyallahu anh 300 peygamberin yarı bilen olar kavmidan çürüyüm yüzlerce kilometreler geçirip derya kenarına, su kenarına gelip oham derya minip biler kavulattırlar. Ol Habeşeden, ol Anırqi deryayı sorğun Qızıl deryan arkasından gelirler de qaçıptırlar Anırqin. Mahul deryada kavulap Anırq qaçırttırlar. Oham jengde bolmandır, sataşıqda bilmendir, olar Anırq gidip bile boş iline qaytma olupdırlar. Boşda bolsa iş bitirdiler da emma yo'lda bir gurrunlar bolupdyr. Ki yan qaydylan gurrun muqaddemeler iştaq degişli. Yankı Alqama diyen sahabalara aydıptır yoldaşlarına. Biz cahilce gidecekten deyiptir. Bir emir de baştakları bir. Peygamberimiz de buyuruyor. Men size bir baştak buyursam diyenine tıkkırınır. Ta geliyen çağınız diye. İçinizde her kim havluqmas olsa bir neçe nefer 3'ten qavdan giden Medine-i Münevvere'ye. Oğlun soğunuz gözleşen havluq çok bolsa Aham bolya deyipdirler. Bunun içinde hemen o toya yetişecek, neme yetişecek, üşüp 100 nefer, 150 nefer saylanıptırlar, bir qav Medine'ye qaytacak. Aham Hazreti Alqama bunlar hemen 100 nefer, 150 nefer üştüler de neme etmeliselan içinde bir neferi baş tikittir. Tam Medine'ye varyançağınız şın diyenle dersiniz deyipdir. Şolun başı olunmuş. Bolya, bula yolu düştürler, uğrattırlar. وفي بعض الطريق أوقدوا نارا يصطلون عليها. Aham yollu bir düşüp ot yakıttırlar. Nahardan çürüyüm, çoyunmadan çürüyüm. Aham şonna indi bizar azıcık guruh, azıcık neferli Medine'ye geliyor da havlu. Şunun içindeki baş aydıptır. Alam ya'murkum Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem en tesma'u ve tuti'u? Qalu bela. Hop deyiptir. Ey sahabalar, men sizin başınız deyiptir. Resulullah da buyurdu başınızın diyenine din. Men ta Medine varyansam men hükmüm yürüymeli değil mi deyiptir. Olar aydıptırlar, havva sen hükmün yürüymeli. Onu olaydıptır. Azamtu aleykum en letevasabtum fi hadihin nar. Bir şuh, bir cavan oğlanmıştı. Onu men size buyuryan deyiptir. Olukon ot yakınlar, şu odun üstünde böküşmeli anlayıp bärik deyiptir. Şu odun üstünde böküşmeli anlayıp bärik. Bir gelişiksiz zat tabi. Şu odun üstünde anlayıp bärik böküşmeli deyiptir. Bir gülüşmeden süreyim bir. Faqala ba'dul qawm. Diyenine deyleyin deyiptir. Nätin Resulullah taraftan üstümüze koyulan adam da. Resulullah da diyenine din deyip bir adam sizin üstünüze koyulsa Aham turup böküşecek bolalarına içinde bir turuptur yok deyiptir. Bolmaz bilay diyanın deyiptir. Biz deyiptir mı etmeyez deyiptir. Biz özümüz o talam yas odun üstünde böküşmeyi Resulullah'ın bir onunla da gören zadımız değil bizleri şuhid edecek değil deyiptir. Aham yankı sahabayı deyiptir. İclisu innema kuntu adhaku ma'akum. Oturun deyiptir. Ay men de şuhid edecek bollum siz bilen bir gülşacak bollum deyiptir. İnha şuurun galiyade Irak geliyala Medine-i Münevvere'ye yetiyala. Aham Resulullah aleyhissalatu vesselam'a vazife aytmakları. Peygamberimize yetiriyalar. Yollaşıcıra gurrun molli. Şıl başımız aytti. Peygamberimiz diyenim etmeliyemi? Havva onun odun sünne böküşün deyip aytti. Deyip Peygamberimize eşittirtirler. Peygamberimiz bir tika gurrun aydıptır. Kanun moltır insanların arasında. Peygamberimiz aydıptır. Men emarakum bi ma'siyetillahi azza ve celle fela tuti'u li ahadin innema ta'atu fil ma'ruf la ta'ata li mahluk fi ma'siyetil halik. Peygamberimiz aydıptır. Her kim olsun deyiptir. Günah bilen buyursa başarmarnıydan durun deyiptir. Başarmarnıyın deyiptir. Diyen etmeliyip soğap yerde, soğap olmadı günah del yerde diyen etmelidir deyiptir.
İnne Peygamberimizin bir kanunu kulli beren hadisi. Sogap berdi. Ya şeriat yo ol iş haram değil diyse şonna icazı var. Emma haram yerde diyen etmelip halancağım. Yo men şunu bilgen. Güneşin boyunna. Deyip de etmeni icazanız yok deyiptir. İnne bir Müslümanlara olaqan ders bol qalıptır. Bir zinana adamsı günah bile buyuruyor. İnşallah erheleyin arasındaki näme ýagdaýlarda diýen edip bilýär we diýen edip bilmeýär. Awwalin fursatlerde inşallah onu bir uzagrak, kamilrak hyzmatyny da ýetirer. Bir ulaqan milletiň arasynda o dert bolup durýar. Evin maşahda, öz bedeni hakda, öýde we daşarda gezmeli ýagdaýynda we evin maşy we öz bedenini arassalama hakda erheleyin arasynda näme hatda diýen edilýär. Onu inşallah awwalin fursatlerde hyzmatyny ýetiren ýöne bir kysgajyk ders basymrak geçer ýaly üstünden. Enata büýürýä ogulgyzyna bir günä bilen. Ogulgyz etmelläl. Amana enata büýürýä ay ogully. Şu maly, şu mülkü palanyň adyna we oglallarynyň birine. Bar döwlete bar, zähmetçek şunne palanyň adyny etdiýe. Şol oglan öz adyny ediljekde bolsa, körfäň adyny ediljekde bolsa, olaqanyň adyny ediljekde bolsa, ýok dädejan, bu aýtýanyň men başarmaryn diýmel. Bu günä zat diýmel. Doğru sen maly mülküňe ýeje. Şeriatda bir dädäge zalim diýip aýdylýar. Men zalimy kömekleşip bilmerin ahim däde diýmel. Haten däde näme niýet bilen, ay eje, ay baba, ay mama, sen näme niýet bilen şuň birine berjek bolýaň diýmeli. Şu keplemäň ýoly bar. Bir şeriatımızda böyle cahili aram süýüzü köp bilen keplemeli. Yok şeriatda haram deyip öýden çykyp gitmeliler. Gowd edip keplemeli. Gowd düşündürmeli. Nahwiye berhort, raweşe berhort icra etmeli. O da şeriatymyň büýrügi ahim. İbrahim Halilullah atas kafir bolanda ya abati can däde, can däde, can däde deyip kepleýänmiş ahim Kur'an-ı Kerimde bar. Her hal eger däde ya şu qaqa şu oglunyň aktygynyň birine çirjek bolýarda, ýok, ola bir meriz, fakir işläp bilen ýalta däl ha. Haqqy enamny dert ba, ýaty. Otura hamana, felejligi bap, oglunyň aktygynyň bir. Şondan çirim berýän diýse, munna şeriatda dogry berämal. Ya meselen o oglumma ol koy Kur'an okuysun, din ilmini okuyun, molla olsun, halka musulmanlara ve İslam'a hizmet etsin, dünyadan gayrısı olmasın. Şondan süreyim şu ammar şoňa ver, tükan şoňa ver, nämen şoňa ver diýip bir de şeriatda dogry. Dünýäni özümen dine hizmet eder ýaly dogrylar. Yani bir de şeriatda dogry. Ýok, diýde birazdan daşgary ýöne gowunyň hoşlugyndan süreyim, ýa öz ýüregiňe batsansaň, ýa bir başga zatlardan süreyim bolsa, bir dogurlamyň arasyny agdalylyga sebep bolma haýda diýmeli. Dogurlamyň arasy mydam kineli bolmaga sebep bolma, sen ulaqan adam bolupsyň diýmeli. Ýok-da ýör bar el şeriatda diýmeli. Ahunjan näme diýä, ulamalar näme diýä, Kur'andan dinin bir aýsyn bir diýmeli. Ine şu bir ulaqan raýat bolmaly zadyň bir. Ya meselen bir tor gelirler var. Mydam enesi bilen irtibatda kepleşdi, şu kep bilen ya aýallygyny ya daýdan keren adamsyna azap berdi. Ne enehinin diýen etdiýärdi. Enehinin diýen etmek bolmaz äriň azap boljak bolsa. Ya edilşiň tersi. Eğer mydam heleyni azap berýärdi. Näme öýde enesi bilen bile ýaşaýa, enesi bir kepler aýtdy, o da heleyni ýetirýär. Enesi bir kep aýtdy, o da heleyni ýetirýär. Azap berýär. Ýok, eneň diýenini etmeli. Şu taýda näme diýmeli? Ýok, enejan diýmeli. Mesela diýenini adamyma eýet bermerin diýmeli. Ýok, enejan diýmeli. Sen diýenini bize nanama da eýet bermerin diýmeli. Awjet süýjilik bilen aýdakana inhe enejan diýmeli, dädejan diýmeli, arany bozmalylar. Ýöne aýdýan diýellerini etmeliler haram ýerde. Ya ahirki jamsalyny aýdyn, sen palany ile bilen kepleşme diýe enatasy. Näme etmeli? Enatasy ya doguna aýtýar, ya şoň menen kepleş, ya men menen kepleş diýe. Aran kesmeliler. Şo ýagdaýda tarafy görseň salam ber. Selamu aleykum aleyhisselam. Bir ozuruň aýda mene oturuşypsaň men gülüşip bilmeýän, çaý içip bilmeýän aýdadymma, ay ulkan garry enemma, dogonumma şey diýip durdy. Ýöne salam aleykum özüme. Oturuşyp çaý içmäniň men oturuşyp laqyllaşyp gülüşmäniň men günäkär bolmasyn. Ýöne salam aleykum irtibat gatnaşma düýüp kesilmelilerden. Salam aleykum bolmaly. O ham o dogonuna, o ejene dädiňe de, o da sen innemiyä de sen ona salam bermet. Sen bana da salamyň berde galibe.
Den arada avarı da bir tofar pakirla. Avarı olmadı. Vazifeň bitir. Kıyamet yakan tutulmandan sonra öz yüreğine dağram salıp görme, narahat da olup görme. İnne bir hak görürüňler, emma kan yerlerde men boydaşyň diýen netjek, men dädemiň diýen netjek, men enemiň diýen netjek, nämeň diýen netjek diýip günah işlere diýe. Däde paky dünneden geçtir. 15 ýyl 20 ýyl geçtir. Häzir de dogullar kepleşmän geçip. O dünýä mal senki bolupdyr da öýde bereket bolmansam näme peýdasy bar? Näme lezzeti bar, näme süýçiligi bar? Dogurda yerden bolandan soňra, haram yerden bolandan soňra, haram kepleşmek, haram gülüşmek, haram satlaşmak, ýa ýankyýal dost boýdaşlarynyň arasynda adam saý diýäde, sen kellen ýalaňaç otur diýäde, gurşmeller. Canerim diýmeli, can palany diýmeli, süýz köpme aýtmaly, ýüregim etmeýe, hayam ejade bermeýe, imanym ejade bermeýe. Men halk ýokka öýde men rahat bolaýyn. İnşallah erhileýin meselesini bir fursatda açyklap hyzmatyna da ýetirer. Ine Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, ol senin başyňyz oduň üstüne böküşiň diýipdämi? Diýen etmäň diýipdir. Şeriat ejade berýän ýerde bir adamyň diýen etmeli. Diýen etmeli adamyň. Şeriat ejade bermenden soňra, ýa men başarmaryn niýmeli? Dogry kep, süýji kep, mehabbet kep bilen. Emma ikilenji bolan waqia. İnşallah 15 daqiqaga ýygyl wagtymyz bahadyr. Ikilenji bolan waqiada eşitensiniz, inniki ýaş oglanlarda ular şu ertele mutala ederlerini kitaplarda görerler. Kim? Araplyň iň sahylyk bilen ma'ruf adamsy. Tamam Farsi we Türkmen kitaplarda ady gelenni sahylyk bilen ady ma'ruflyk bilen galan adam. Kim? Hatam Tayi. Hatam Tayi. Hatam Tayi. Araplyň Tayi diýen taýfasyndan Hatam diýip bir sahy adam geçipdir. Hatam Tayi. Araplaryň içinde bir kadar sahylyk bilen ma'ruf bolup tamam dünya boyunca ady sahylykda ýayran adam. Hatam Tayi bir kysgaç gurrungy aýdyly, goý gurrun uzaga çekse galany nikahga ýetirer inşallah. Qalat imra'atuhu kullu amrihi kana ajaban. An aýsa gowçun bu gurrunda Hatam Tayiň gyýry asir bolup Peygamberimiziň mübarek huzuryna gelýärdi. Ondan sonra evvel Hatam Tayiň tanıyaydı. Hatam Tayi beter sahy adammış. Arapların içinde öyle çarwa, mal üstüne, koyun üstüne çadırda yaşayamışlar. Zenana sayi diye bir vakti bir horluk bollu diye. Beter qıtçılık bollu. Oğul qıydım madi öyde, Hatam Tayiň bir oğul bir qıydı. Şayet şu qıydı olsun ki Peygamberimizin mübarek huzuruna esir olup gelecek işte. Bir oğul bir qıydımız vardı. Akşam berere çörek yoktu. Aham adamim yani Hatam Tayi oğlumu götürdü. Ta yatık qalyança aç oğlumu şonu ağırlaştırıp yatırmalı. Yadadım. Qıydı da meni götürdüm. Giyeceğim bir yarına yattılı. Birin kimizi aç, ikimiz o çağılı bilen şu otokda ölüyümüze yattık diye. Onu giyeceğim bir yarı oldu. Men yatan çık oldum. Hamanat acık durulum, horlam durulum adamime belletmeyin deyip Hatam Tayi da yatıyor, o da yatana karşılığından. Onu giyeceğim bir yarına öymüdün bir kaptandan biri gelip bir kas kakan yali, bir pencere kakan yali, bir keçeni kaldıran yali etti. O ham Hatam adamsi, şu vurun zenanası vurun beriye Hatam Tayi. Hatam Tayi turdu, kimay deydi, ol anırdan gelen iyidine bitti, keplemedi. Aham yine sonra yine geldi ve kafin kakan yali bir keçen kaldıran yali aham Hatam aytti kimay sen ne diyor o şaçıktan onu o bir zenanamış onu ey Hatam men o komşunuz falani oğlun şoma ağlaşıp yatana aşlıktan seninle maşa aytacağım yok bir daha detip olmur mu deydi oğlun şoma berer yali anlaştırar yali Qala Hatam acilihim ileyye yet çağılan getirmana deydi. Şey diyenni denansa diye derrew turdum diye Hatam näme etjek bolýan? Öl oğlum şomda aç yatmadym mı diýdim. Özüň men açdym diýdim. Onna sen de bilen de karın doýuraryn howlukma diýdi. Aham imäzat ýok. Hom bir keskir bıçagyny aldy. Hewri ýydiş, hewri ýuwaş üstüne menende bir jaýly bir
öldürür yal damağın çalıp bolcuk değil atının damağını çaldı diye Hatem Tay. At yapma nemse ayağımız diye. İslam'da da atın etini yemek haram değildir. Fıkıh Hanefi'de de Ebu Hanife'nin şagirdleri halalliye ama Ebu Hanife'nin ödümen halamayanlıktır. Son cin meydanında istifade olayan zat ol yiyilmese o deyiptir. Derkol haram değil. Ama onu öldürdü ve tike etti. Yankılayan anak bir etlerinden verdi deyiptir. Aham şonna aitti. Ve bu ova diyen mi çarvada bolsa o 20-30'da iyi olmalı. Bilen hemmes ağaç yatanlar men yüreğime denaklayıp hem turuzu hem etten zat kalmadı bir öyle bir şeyler yanak kaldı ve başka hem payladı. Aham bişti ve hemmemiz iyiydik. Hatem Tay dağıtmadı yönü gözle oturdu. Siz iyiyseniz ol ya men yiyecek geldi de öz ağacık yatıydı deyiptir. Denana Tay diyeşine. İnhe Hatem Tay beyli vur sakıylıkta maruf adam oldu. Müteessefana narahat etyen yerşi tamam sakıylığını Huda için etmeyenmişti. Bir Arapların içinde Tay diyen tayfadan Hatem maruf olsun deyip müdam somişti. Allah için bir iş etmendir de ömründe. Narahat etyen yerşi Tay. Fil hadisi sahih se'elun nebi sallallahu aleyhi ve sellem innehu kâne yaqri zayfe ve yut'im fehel yenfa'uhu zâlik qâle sallallahu aleyhi ve sellem إنه لم يقل يوما من الدهر رب اغفر لي خطيئتي كذا في البداية والنهاية لابن كثير في خمرمدن sahabeler soraptır ya Resulullah Hatem Tay birat sakıylık etti birat kapsından baran boş kayıtmadı kıyamet derecesi varmış onu deyiptirli Peygamberimiz aytıptır ne illi kıyamet derecesi olsun deyiptir ömrünü bir gede Hudaya men günahımı geçiyor deyip Allah'dan bir dilemedi ömrünü deyiptir ömrünü bir gede Hudaya men günahımı geçiyor deyip bir dilemet deyiptir aham kimin halini kim bilir kim yarasta şo bilir zahir gaziye yağdayışı Allah'ın öyle bilir yaradan mahluklarını geleyliğini öz görürünümüzde bir mukaddime yok men gerek de bizim görürünümüzde zaman geçiyor da aylavda kalmıyor da hani bizim en atalamızda hani bağlamı diyeceğimiz hemmet geçtiğini bizim devremiz gelmedi mi bizden ne geçminiki devrele gelecek değil mi Mahdumuli bu dünyanın devletin görmen çeker ölüm mihnetin mıdam yürüdülür acal şerbetin bu şerbetten hiç kim dağıtmayın kalmaz diye mahdumuli işen acallayanın edil şerbet yali her kim bir dağıtıp geçirmeli onu mahdumuli bu dünyanın devletin görmen çeker ölüm mihnetin mıdam yürüdülür acal şerbetin bu şerbetten hiç kim dağıtmayın kalmaz. Acal şerbetini her kim dağıtmalı. Hatem Tay dünyadan geçiyor. Zaman geçiyor. Peygamberimizin 61. yaşı geliyor. Hatem Tay'ın gıyda esir oluyor. Hatem Tay'ın Seffane diyen gıyda esir oluyor. Kim? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anhi Hatem Tay'ın tayfasına iyi veriyor. Şolun içinde full siyan ulukon butu varmıştı. Şonu darıgat oğullarını İslam'a çağırdıktır. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh bariye onlar İslam'a girmeyen milletmiş kufurda, kafirlikte yaşayan onlardan bir tofar esir edip yankı botlarını yıkıp dargadıp ahirde oğatlaya yine esirli gelli Medine'ye Münevveraga aham günnidin içinde serdar alem rahmetül lil alemin gözümüzün nuri başımızın tacı Muhammed Peygamber Aleyhissalatu vesselam ayyal yalfıllab aydan avadan yalfıllab günnen avadan yalfıllab yankı esirliğin denetinden geçip bariyanmış geçip bariyaka Hatem Tay'ın gıyri vur edepli bir hayali sengin cahil denanmıştı yo şahstan yukarı kalıp ya Muhammed deyiptir Aleyhissalatu vesselam Hatem Tay'ın gıyri keplemana dörttür. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ara'ayte en temunna aleyye ve la tufzihni fi kavmi fe inni bintu seyyidihim inne ebi kâne yut'imu ta'am ve yahfazul cevâra ve yara'z zimâra ve yafukkul ani ve lem yerudda talibe hacetin qattu ana bintu Hatem Tay Ey Muhammed deyiptir aleyhissalatu vesselam men Tay tayfasının denanlarının biri deyiptir men dedem bir qava adam di dedem qaripleri özlerdi
Qasına gelen adamı kavmordu. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, meni ovamızın adamlarının içinde meni utandırma. Meni hıcalata koyma. Sen meni saklasan, sen meni bir taada bağlaq koysan, o Hatam Tayın gıydi, esir olupdur, Muhammed ona yaxşılık etmeyenler deyip halk gurrun edecek. Men senden isteyen, sen meni kavmın içinde utandırma, ey Muhammed deyiptir. Dədem qariplara kömek ederdi. Bağlı, dağıqlı adamları, qısqanlı adamları qıssağından çıkarardı. Hor adamları doyurardı, evin maşları yokları evin maş vererdi. Hulasab qasına gelen boş ağa etmardı deyiptir. Men Hatam Tayın idi. Ey Muhammed adını istensin diydi da aleyhissalatu vesselam. Rahmetul lil alemin keptaftirahum Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem. هذه مكارم الأخلاق وفي رواية هذه صفة المؤمنين ولو كان أبوك مسلما لترحمت عليه خلوا عنها فإن أباها كان يحب مكارم الأخلاق ويجيبتر بلاي ديان لا تنوري قوضات دا ديبتر أيضا أنا ديبتر دادن مسلمان مولم موسى دعاء ederdim ديبتر دادن hiç sayısını Allah için etmez diptir. لو كان أبوك مسلما لترحمت عليه. Eğer daden imanlı adam olsa ona dua ederdim diptir. Yani sen daden bir işleri ediyenmiş, bula bir Müslüman adamın etmeli iş diptir. Ey cemaat, Resulullah'ın sözünü kaytay deyin. Hâzihi sıfatul mu'minin. Sen daden şizir adammıştık, bula bir Müslümanın etmeli işi diptir. Hâzihi sıfatul mu'minin. Bular Müslüman adamın etmeli iş deyiptir. Bular Allah diyen adamın etmeli iş deyiptir. Bular Muhammed Peygamber'in ümmetinin etmeli işi deyiptir aleyhissalatu vesselam. Aham aydıptır. Ey sahabalam deyiptir. Hatam Tayın gıydına zat deyin ben azatçılı adam deyiptir. Derde adamlara hizmet etti deyiptir. Müslüman derde olsa yaxşılığına yetirdi deyiptir. Berebilsen ber çörek, her gitmez bir direk diye Türkmen. Berebilsen ber çörek, her gitmez bir direk. Hallu anha. Azat zat deymen şuna deyiptir. Mun derde sur Müslümanlığın ahlakını bağmış deyiptir. Mun gıydına bir diye verin deyiptir. Tədəcə evin maş verin deyiptir. Mun iyi biskü de verin. Näme gerek deyse verin ovasını da gidip versin. Azatçılı adam deyiptir. Aham sefane Hatam Tayın gıydı Müslüman oluptur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Sen hak peygamberden men iman yetiriyenip imanın içine İslamiyete yettir. Berekallah sefane nam oluptur? Hazreti Sefane oluptur. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a iman getiren adamların sanılıya da näçe mun nefer deyip şolun içinde Hazreti Seffane'nin da adı geçiriliyor. Hatam Tayın gıydı Hazreti Seffane Peygamberimizi görüp iman getiren Müslüman sahabalardan oluptur. Radiyallahu anha. Berebilsen ber çörek hergiz gitmez bir derek. İnne bir kıskacık 3-4 dakikalık dersin ay deyli. Aham inniki hefte Hatam Tayın gıydı Müslüman olup Adi diyen bir doğunu var. Yürüyüşe şuna kaşıyın git ye ve Adi'ni, Hatam Tayın oğlunu, yani erkek doğanını git Muhammed Peygamber'e kaşıyın gör deyip iyi veriye. İnşallah inniki hefte geliye. O da Peygamberimizin mübarek huzuruna çöke düşüp Müslüman oluyor. Hatam Tayın gıydı da oğlu da Müslüman oluyor. Oğlunun Müslüman oluşu inşallah inniki hefte. Ama yani kuvurduğundan bir 3-4 dakika ders aleyleyin. İhlas bilin oturun. قال الله عز وجل وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Allah Teala bize emrediptir. Men size buyurdum Allah için olmalıdır. Namaz, zekat, garip kasar gözlemek, millete vaaz vermek, halis Huda için olmalı. Heykepleptiren ödemay diyen niyet salim olmalıdır. Din ve İslamiyet ve Kur'an ve Allah'ın kitabı ve Resulullah'ın sünneti ve iman yürüsünü kurun vermeli. Niyet salim olmalı. Ve tamam bir yaxşılıktan saçak yazsan da, garip kasar gözesen de, toya yasa kömekleş bir adama
Qabırgasaň da, gum uyuşsaň da her ýaxşylyk et, Hudaý menden razy bolsun diýip edinmeli. Oşoň arasynda pikiriň harap bolýar, halk seni öwünne begenýän, halk seni gurrüňe diberende ýüregiň ütkä berýän ýanyp, odalle bu gurrüň geçendir, oňa adyna riýa diýilýän däldir. Ol sen begenýäniň, halk seni öwünne begenýän da sen qabırgasaň hytmat edýän, garyp asar öldüýän, hytmat edýän özüň begenýän da o begenýänligiň ol riýa däldir. Ya hatta şol işi başlangda Hudaý üçin başlapsyň, ýöne arasynda da onu riýa gelýär. Arasynda riýa gelýärlik hiç sen ibadatyňa zerer berýän däldir. Beter arkaýyn boluň şu barada. Şo hey munin riýa ha diýip şeytan aýtýar. Seni şo iş etdirmejek bolup etýändir. Mutmain boluň. Şeytan galat eder musulmanlar allar. İmanynda gaýym boluň, ameliňde gaýym boluň. Inhe Peygamberimizden sorapdyrlar. Muslim rivayet edýär. أرأيت الرجل يعمل العمل من الخير ويحمده الناس عليه قال صلى الله عليه وسلم تلك عاجل بشرى المؤمن رواه مسلم senetli wurrun bide Peygamberimizden sorapdyrlar ya Resulullah bir gowy iş edýäs adamlydymyň öwýä bizipdir. Palany daýo, palany mesçide hytmat etdi. Heýetimine bolan mesçid öwe düşüberdi. Palany toýly milleti toýuna ýortupda, palany toýmy gaýyp gasar gafsyndan gowna, palany näme, palany Qur'an näşwetdi, palany bir hoşahlak adam, tükände Qur'an okypdy, palany oglaň şonu mähäbbetli. Şu gurrun bolýa diýipdir, näzire bolar kamşy diýipdir. Rahmetul lil alamin näme diýipdir ey musulmanlar. Muhammed Peygamber näme jogap berdi aleyhissalatu vesselam. Oý diýipdir, ola kıyamatda bir derece beriljek, şu dünýä şoň mugatdamasy diýipdir. Ölse diýipdir. Ola cennetde beriljek padaşyň mugatdamasy diýipdir. Tilka acilu bushral mu'min. Bir padaş we kıyamatda beriljek. Bir padaş we şu dünýede. O da näme? Gowa adamlar şonu ewjek diýipdir. Musulmanlar palany, çöleme palany ya Hudaý adamay diýjek. Şol ağzına Allah veriyor adamların ağzına. Bir adam dünyadan geçiyor da adamı öz gurrun etmiyor mi? Sorulmasa da o adamdı benne. İmanlı adamdı. Bir Müslüman adamdı. İnşallah o adam dereceye yeter değil miyim? Şun ağzına Hudaý veriyor adamların. Ene Peygamberimiz şu cevabı aydiye. İnhe yan hatam tayı Hudaý için bermediğinden şimdi aljak bolýarsa sadakada da, üç melekde de, her ýagdaýda Hudaý menden razy bolsun, Hudaý menden kabul eder diýdin, hak sadaka hiýildir şu. Ýene bir kysgajak dersi, inşallah bu wurrun açyk daýdan bir dagygada tamam edin, bir sagat üstünde tursaň az wurrun ýöne. O da näme? Ey cemaat, ey jawan dost, hak kulagyňa halkatda goý bu wurrun. Kulagy däl, ýürege dag basyp goýmaly wurrun. O da näme? Hak ulamala, hak evliyala, hak pirle haydiptir. Näme diýipdirler? Ma adraka, man adraka bi kasrati salati was siyam. Wa inma adraka man adraka bi sakha'il anfus wa salamati as-sudur wa nushul ummah. Kaza fil jami' li ibn Rajab al-Hanbali. Ama magdam ýaly zorly evliya ulamalar aýdypdyr. Her kim şu Hudaýyň gafsyny derece tapdy, Hudaýyň ýanyna bir gow bende boldy, kan namaz bilen nedel, kan nifil namaz bilen nedel, nifil arada bilen nedellikdir. Nifil namaz gowdat, nifil arada gowdat. Ýöne oň bilen ol ýokary çykmadylar diýipdir. Näme bilen çykdylar onda? Üç zat bilen. Sahaul anfus, 5 wagt namaz, Ramazan ay arada malyňdan zekat, farz haji mundan soňra bula bayet dur bolmaly. Bula sütün hili. Bulardan soňra bir näme? Sahaul anfus. Adam şu vücudu bahil olmasın diýipdir. Bahil olmasın. Din, iman üçmelekden begenmeli şuna. Gursak salim bolmaly diýipdir. Gursak salim ikilenjisi. Bahil bolmalylar, şime hamany gafiňe bir gelse de az ber, kan ber, süýjüke faýt. Hulasa bellice wurrunda bir sahylyk wujudunda bolmaly. Ikilenji gursak salim bolmaly. Gursak salim bolmaly. Din ýürüýsün, iman ýürüýsün, bir adamyň dünýesi össün, dini össün, Kur'an'ı össün, ilmi össün, şagirdi össün, ustadı össün, mescidi össün, hüzüre össün. Hudaýa şükür din ýürüýär össün begenmeli.
Şu zat bilen derece taptılar. Üçüncüsü ve nushan lil umme. Şu Müslümanlara yüreğin ağıymır deyiptir. Şu Müslümanlar ağız vurursa qovulacak. Şu Müslümanlar össe qovulacak. Dinimiz yürüyse qovulacak. Hemen mektep tabistanıyla yürüyse qovulacak. Şu bir tuhur oğlulluğa Tehran'ı işlep bəli, Maşat'ı işlep bəli, İsfahan'ı işlep bəli, Yezid'i işlep bəli, başka yerlerde işlep bəli. Namaz bilene, iman bilene. Oğlum şoklardan bolupdurlar. Şu fakirlida kaçın bir ilim bilseler qovulacak. Şu fakirlida şu vaqda haçan eşserli qam, nehazre olar qam. Şu Müslümanlar qayg etdiler. Şol adamlar Allah'ın yanına derece taptılar. Kenne fil arada tutup, kenne fil namaz okuyorlardan uçtular asmana qaşınyan adamlar. Yürekler salım, Müslümanlara qayğet yele, öz vücutlarına da sahilik badiptir. İnhe bir hak görürünler, hatam tayın gıydıından ve özünden almalı derslemedi bolli. Allah Teala yaşayışını bereket, nuri, iman, mehabbetten dolesin inşallah. Diyeceğin yar 10 yarım bolupdur. Huday için oturdunuz. Huday Teala bilyen ve bilmeyen yerlerinden münglerçe bereket versin inşallah. Huday Teala tamam müşküllerinizi ansat etsin. Hem dinimiz hem dünyamız avat bolsun inşallah. Huday Teala yurdumuz parahatlıktan, abadallıktan, emniyetlikten, mehabbet ve ittihattan ayırmasın inşallah. Tamam Müslümanlar da ağızlar bir olsun can Huday. Bir alham, üç kullu huvallah, falagu nas hoş okuyayım. Ötürlümdün de ruhunu hoş edeyin inşallah. Okuyuverin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Azim ahun mahsum qorfulca ilahi amin. Amin mahsum can bir marizlamızda vaad ettirler. İhlas bilen dua ediyor. İyilun Müslümanlara vatan emniyet bolsun. Mescid medreselerimiz yürüyüp dursun. Ağzı birlik yürüyüp dursun. İman yürüsün can Huday. İlahi amin. Öylerde mehabbet, öylerde bereket bolsun can Huday. İlahi amin. Zindigiden lezzet alıp yaşama nasip etsin. Amin can Huday. Amin can Huday. İnsaniyet, muruvvetlik bilen yaşa. İlahi amin can. Amin can Huday. Amin ya ilahel alemin. Amin ya mucib. Amin ya qadir. Amin ya muqtadir. Amin ya ilahel alemin. Amin ya mucib. Amin ya mucib. برحمتك يا أرحم الراحمين. بارك الله. يلدشلون ذا إلا أن تتورين. جزاكم الله.